Salam dostlar, bu gezek Chrome-da men size Türkmenistanda işleýän VPN ötesi. VPN-imiz serwerli. Dostlar, VPN-imiziň içine girsek, ýüzi garalýar. Şonuň üçin ne işleýşini görkezeýin. Hä, görşüň ýaly işläp dur. Indi YouTube'a girip göreliň. Dostlar, 3 sany serwer bar. Men size wideonyň aşagyna goýjak 3 serwerden. Ne görşüň ýaly açyk dur. Indi Instagram'a girip göreliň. Ne görşüň ýaly. Dostlar kanala like basyp podpisat etmäni ýatdan çykarmaň. Mundan indiki wideomyza çenli sag boluň.